Türkmenistanyň prezidentlik wezipesine bir kanun ýagdaýda getirilen Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen özara telefon arkaly gepleşik geçirendigi barada habar berildi. Bu habarda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Serdar Berdimuhammedowy prezidentlik wezipesi bilen şeýle hem Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşyklarynyň 30 ýyllagy bilen gutlap, ony Russiýa döwletine resmi sapara çağırlandygy aýdylýar. Öň hem aýdylyp geçilşi ýaly, Kiçi Berdimuhammedowyň prezidentlik wezipesine getirilmegi bilen ony diňe Putinden başga hiç bir döwletiň prezidenti gutlamandygyny, hatta prezidentlik wezipesine saýlanmagyny ikrar görülmändigini bilse bolýar. Bu sahna Türkmenistandaky hökümet diýilip atlandyrylýan toparyň Putin bilen ýakyn gatnaşykdalygyny görkezýär. Ýollary ýapyk tutup wagt gazanjak bolýan Berdimuhammedowlar üçin ýykylyp barýan Russiýanyň Putini olar üçin halaskar bolup bilermi soragynyň jogaby çäresizlik howsalasy diýmek dogry bolar.